Gelin Kaliforniya Davis şehrini tanıyalım. Yine biz bu şehirde 3 yıl yine maşalarımız bilen bu yerde okuduk, yaşadık, köpler öğrendik. Ne hep olsa bu tomuz yine Davis şehrinin göçeceğiz. Sonun için yine hem ölmemiz için yer değerli kalsınıydık hem de Davis şehri tanıştırıyorduk. Davis şehri küçücük bir şehir. Yönü bu şehrin en esası ayrıtılığı University of California Davis Üniversitesi'nin yerleşkerliği. Yine şu üniversite dünyanın en qow üniversiteler sanını 62-nji yerde duruyor. Yine biz şu gelencimizde yine çağlarım okan mektebine, öz okan üniversitesine hem de şehrin kıyasıcık gelenciler. Elbette bu videonu biz Atavatan TV YouTube kanalına koyuyoruz. Giyinişten şekilde. Sonun için hem kazıklanayanlar Atavatan TV YouTube kanalından tomaş etkilerler. Bu videomuzda sizlerle çağlarımızın okan mekteplerine, bizim bilim alan okul merkezlerimize ve Kaliforniya'nın acayip tarih şehri olan Davis'e, kıyasıca seyahat ederiz. Gelin ilk ölen Davis şehriyle tanışalım. Davis, Amerika'nın Birleşik Ştatlarının Kaliforniya ştatında, ştatın payitahtı Sacramento şehrinden takminen 20 kilometre güneybatırında yerleşen Atavatan tarih şehirdir. Şehrin ilk inşaatı Davis ile olupdur. 19. asırın ikinci yarımda dördülen bu şehir häzirki wagtda dünya belli bilim merkezlerinin bir hükmüne tanalýar. Şehrin ilatı 60.000 adamdan ibaret. Şehrin başlangıç, orta ve yukarı orta mektepler hem Kaliforniya'nın en gowy döwlet mekteplerinin hatarına orkadylýar. Öýümizden bari o 5 minutlyk aralykda yerleşýän North Davis Elementary School, ýagny başlangyç mektebi, Davis'e ilkinji gelen ýyllarymyzda oglumyz Yusuf bilen Yunusyň okan mektebidi. Yunus 3 ýyl şo ýerde bilim aldy. Yusuf bolsa 1 ýyldan soňra orta mektebe geçdi. Amerikada, aýratynda Kaliforniýada bilim ulgamy esasan hem şeýle bölünýär. Yani 1-6 sınıflar başlangıç mektep, 7-9 sınıflar orta mektep, 10-12 sınıflar olsa yukarı orta mektep hesaplanýar. Yunus'un mektebi ve İsmail'in mektebi şehrin esas ýergähiniň goraýyna yerleşýär. Okul saatlaryndan soň mektep meydançalary çağlar üçin açyk bolup sport oynamaga we wagtyny peýdal geçirmäne mümkinçilik berýär. Çağa wagtymyz bizim hem öýümüz bilen mektebimiz bir ýerine ören ýakynly. Şonuň üçin çağlarymyň şeýle gurşa dokumagy meni öz çağlyk ýyllarıma alyp gitýärdi. Bu mektepleriň köpüsi bir gatly binalardan ibaret bolup, menim pikirimçe bu ýerde binanyň ullugyna däl, okuwyň hiline we okuwçylar üçin döredilen şertlere has köp üns berilýäne meňdiýär.
Mekteplerin golaryna şäherin esas kitaphanasy ýerleşýär. Bu kitaphana diňe bir kitap merkezi däl, eýsem sözüň dolu manysyny hakyky medeniýet ojagydyr. Bu ýerde daşýurtlar üçin wagt ingliz dili kitaphaklary, 3D printer otagy, tikinçilik merkezi, türlü dörejelik şäherleri we çağlar üçin onlarça gyzykly maksatnamalar gurnalýar. Yunus okuw döwrüne her hepde klassdaşlar bilen kitaphanaya gelip bir näçe saat wagtyny şol ýerde geçirýärdi. Şu ýerde şuna melek geçetim gelýär. Biziň makul sözlük kitabymyz hem şu kitaphanada öz ajaýyp ornuny alypdyr. Ulu oğlum İsmail'in okan Davis Senior High School mektebi Kaliforniyanyň iň awraly döwlet mekteplerining biridir. Bu mektebiň robotika topary bir näçe ýerde dünýä çempiony bolup, halkary ýarşlarda uly sürükler gazandy. İsmail hem şol mektepde okan döwründe robotika toparynyň agzasy boldy. Şeýle hem İsmail şol ýerde talip gurubynyň prezidenti bolýan hem 2 ýyllap dowam etdirdi.
Yusuf bolsa orta mektep ýyllaryny 2 ýyllap mektebiň futbol toparyna çykyş etdi. Yusuf mektebi öýe golay bolsa-da ol her gün velosiped bilen okuw gatnaýardy. Soňky 3 ýylyň dowamında biziň başgalarymyzyň ähli adamlary ýa okuwçy,
ya kursan, ya talip boldy. Men magister derejesini okudum. Çağlarymyz mektepde bilim aldy. Maşallah bolsa ingliz dil kurslaryna atnady. Ol dünýäniň dur ýurtlaryndan gelen gelin gyzlar bilen dost gatnaşyklaryny ýola goýdy. Bu hem biziň üçin ören, gymmatly tejribe boldy. Olar biziň medeniyetimizi tanady, biz hem olaryň medeniyetini. Ine bu olsa meniň okuyan üniversitetim UC Davis hukuk mektebidir. Mende öň hukuk magistri we hukuk ilmläriniň doktor derejesi bardy. Emma döwür emel intellekt döwri. Şol sebäpli döwrüň talaplaryna laýyk täze bilimler almak we dünýä tejribesini öwrenmek maksady bilen ýene 2 ýyl magister derejesinde bilim aldım. Okuw döwründe üniversitetiň Asya jemgyýetiniň prezidenti wezipesini ýerine ýetirdim. Şeýle hem gysga watlap student assistant hökümde işedim. Okuw tamamlanandan soň bolsa OPT döwrüne San Francisco'daki hukuk firmasynda hukuk kömekçisi bolup rahmet çekdim.
Yine Kaliforniya Üniversitesi'nde Davis Hukuk Fakültesi hem yine dünyanın en qawy hukuk fakültetlerinden biri. Yine ben şu hukuk fakültetinde ASA Asosiasiyasının prezidenti olup yine rahmet çektim. Yine kıyfacık üniversiteti tanıştırar size. Yine şundalık heykeller olsa üniversitemizin çayında her türlüsü bir nesnana var. Yine şu yerde da kanalın boyunda yine yaşlı yıllarımda geçti deyinle yine şu yerde nahar imane de yine köpmeniz oturmana din zarmada tabaktan arasında yine esas gelen yerlerin biri. Yine şundan görkayım size. Orada hem belirlep geçmeyeli Davis kişi, yönü, ören, acayip, şirin şehirdir. Davis'in en ulu ayrıtılığı elbette bu yerde yerleşen Kaliforniya Üniversitesi UC Davis olup duruyor. UC Davis, oğuzculuğu, veterinariya, daşkı uruşulları ve biyologik ılımları boyunca dünyanın en önde var üniversitelerinin biridir. Käbir halkara reytinglerde oğuzculuğu boyunca dünyada birinci, käbirlerin olsa
ikinji oruna görkezilýär. Şäheriň daş döwregi giň ekin meýdanlary, miwe baglary we üzümçilikleri bilen gurşulandyr. Kaliforniýanyň meşhur owaçylyk şehrlerinden biri bolan Sacramento jület hem şu töwerekde ýerleşýär. Şonuň üçin ýylyň köp böleginde ýaşyl tebigaty we bereketli meýdanlary görmek bolýar. Deniz Saradaýdanda ilk ölen velosiped ýada düşýär. Velosiped sany ila sanynyň köpdir. Hatda şäherde awtologlardan köp velosipedler görmek bolýar. Bu ýerde 100 kilometrden gowrak ýürüte velosiped ýoly bar. Şonuň üçin Davis köplenç Amerikanyň velosiped paýtagy diýilip adlandyrylýar. Universitet talipleriniň we şäher ýaşaýjylarynyň köpüsi gündelik durmuşynda velosiped ulanýar. Men hem 2 ýyl okuwa velosiped bilen gidip geldim.
Şäheriň merkezi bolan downtown kafelerin, restoranlaryň, dükkanlaryň, kinoteatrlaryň we adamlaryň duşýan esas ýeridir. Tomuz aýlaryna talyplaryň köpsi öýlerine gaýtýanda sebäpli şäher has asuda görnýär. Emma awgust aýynyň bahyryna başlap täze huýly bilen birlikde şäher täzen janlanýar.
Eyle hem bu yerde şäheriň meşhur Farmers Market, ýagny daýhan bazary ýerleşýär. Bu bazar hepde 2 ýylda geçirilýär. Çarşamba günü akşam we şenbe günü ýerden. 2026-njy ýylyň 1-nji awgustynda bu bazaryň döredilmeginiň 50 ýyllygy dawraly bellendi. Bazarda bahalar käwat supermarketlerden biraz gymmat bolsa-da, önleri ören ýokary hilli, täze we yerli daýhanlaryň önleridir. Hatta bir gezek bu bazarda türkmen gawyny örenmeňler gawyny görüp, onuň barada aýratan video hem taýýarlapdyk. Elbetde, Davis'de görkezmäne münasip başga da köp ýerler bar. Müzeýleri, seýilgahlary we başga da köp ýeri görkemek bolar. Şäheriň esas parky, jemgyýet parky öýümüziň ýakyn ýerleşýärligi üçin, bu ýer çağlarymyz üçin oýun ýeri bolsa, biziň üçin gündelik ýöremek üçin ören amatyldy. Esasy bayramçylyk şäherler hem bu parkda geçirilýär. Mysal üçin ine ýakynda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň
döredilmenin 250 ýyllyk bayram hem şu parkda uly dabara bilen geçirildi. Şeýle hem Davis San Francisco şäherini hem golay. Bir saatdan gowrak awtolog bilen San Francisco ýetip bolýar. Elbetde Silikon Jülgesi ya Yosemite Parky ya da Lake Tahoe ýerler hem Davis'e ören ýakyn. Biz maşgalamyz bilen Davis şäherine 3 ýyl golay ören gowullar geçirdik. Bu şäher bize köp zady öğretdi. Biz bu şäherden razy, şäher hem bizden razy bolsun. Inni olsa bu şäher bilen hoşlaşmaň wagty geldi. Oğlum İsmail täze durmuş ýoluna başlap başga bir ýurtda ýokary bilimni dowam etdirer. Biz bolsa öz Atavatanymyz Türkmenistanda dolanarys. Nähip bolsa ýene bir näsilden soň ýene de ähli maşgalamyz, ogullarymyz, gelinlerimiz we atyklarymyz bilen ýene bu ýere sagman gelip şu günleri diňe ýakymly ýatdamyzlar bilen ýatlasak diýip arzu etýäris. Hoş, sag bolun.